Pekim paýhas ummany magtym bolup Pırağa ýylyna halkara ilmi amal maslahat hemde sergi ýokary derejede guramaçylyk geçirli. Halkara ilmi amal maslahatyň şäherlerine ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň ýokary gowy mekdeplerine ýetilen sepetleri, gazanlanan üstünlükleri, talip ýaşlaryň ilim bilim ulgamyny sportda, halkara olimpiadalarda we ilmi amaly maslahatlarda, bäseşiklerde gazanan üstünlüklerini, şeýle-de türkmen halkynyň milli ruhy gymmatlyklaryny açyp görkezýän sergi ýaýlananyrly. Üniversiteden baş binasyna we maglumat tehnologiýalar merkezine gurulan sergi halkara olimpiada hemde ilmi amal maslahat atnaşlarda ýakamly duýgular döretdi. Sergide daşary ýurtlaryň talip ýaşlary we professor molimleri halkymyň gadymy taryhyny, şanly, şugunly, ykdysady kuwatyny, baý medeni mirasyny, dörejilik däplerini şöklenýän şekillendiriş, amaly haşam sunuwatynyň eserleri, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman akadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň we günnogaryň beýik akyllar şahyry Magtymly Pıragynyň ajaýyp kitaplaryny tanışdylar. Ýurdumyzda geçirilen ikinji açyk halkara informatika olimpiada we ilmi amal maslahaty 18 döwletden, ýagny Hatay Halk Respublikasynyň, Germaniýanyň, Kataryň, Türkiýe Respublikasynyň, Liwiýanyň, Eýran Islam Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Rumeniýanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Owganystanyň, Belarusyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň, Ermenistanyň we Türkmenistanyň jemi 52 sany ýokary gowy mektepden 800 goly talip ýaşlar we molimler gatnaşdylar. Halkara ilmi amal maslahatda daşary ýurtlaryň ýokary gowy mektepleriniň alim professorlarynyň many mazmuny çykyşlary dinlendi. Şeýle-de awra ile ýokary gowy mektepleriniň rektorlary sany ulgam arkaly gatnaşjylary we talip ýaşlary üstünlükler arzu edip halkara maslahatyň ýokary taýýarlygyny we guramaçylygyny aýratyn bellediler. Halkara ilmi amal maslahatda ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň ýokary gowy mekdepleriniň talip ýaşlary öz ilmi işleri bilen çykyş etdiler we sorag jogap açdylar. Ýokary gowy mekdepleriniň talipleriniň sany bilim ulgamynyň ornaşdyrylşy, sany ykdysadyty ösdürmek emeli aň ulgamyny dörli pudoklarda ulanmak bilen bagly we beýleki ilmi temalar boýunça çykyşlary maslahat atnaşlarda uly täsir galardy. Arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny kämilleşdirmek boýunça döwlet syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Talip ýaşlaryň döwre we bilim almaklary, hüner öwrenmekleri, ilim bilen meşgulanmaklary, daşary ýurtlaryň talipleri bilen tejribe açmaklary üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýaşlar ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilýän halkara olimpiadalara, ilmi amal maslahatlary işçän gatnaşyp, baýrakly ornlara nasip bolýarlar. Ýagşyly Qaqay Fadynaky Halkara Newt we Gal Üniversitetinde daşary ýurtlaryň öňde barjy uğurdaş ýokary gowy mekdepler bilen tejribe alşmak, dünýä ilmlerini laýyk gelýän ýokary derejeli hünermenler taýýarlamagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak boýunça iki taraplaryň gatnaşyklary ýoly goýmak babatda iýdigdäli işler anyp barlýar. Üniversitet daşary ýurtlaryň uğurdaş ýokary gowy mekdepler hemde kampaniýalar bilen ilim bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek üçin alalaşyklary we ähtnamalar baglaşdy. Şunun bilen baglykda üniversiteden professor molimleri hüner ýokollanyş okuwlaryna, iş taparlaryna talipler okuw öňümçilik tejribeligine iýdigdäli bolýarlar. Hemde daşary ýurtlaryň uğurdaş ýokary gowy mekdepleriniň gatnaşmaklaryna üniversitetde iş maslahatlary, halkara olimpiadalar we ilmi amal maslahatlar geçirilýär. Halkara ders bäsişigi ýaşlaryň deýişli urdaky bilimleriniň ýokarlanmagyna ýardam eder. Ilmi bäsişik talipleri öz başda pikirlenmegi, işlemegi, dersleri çuňur öwrenmegi hemde nazariýatda bilen bilimlerini tejribede ulanmagy höwüsdürýär. Talipleriň ilmi gözleglere giňden çekilmegi, başarjan zekini ýaşlar ýüze çykarmagy mümkinçilik berýär. Informatika boýunça ikinji açyk halkara olimpiadasy ýurdumyzyň ýaşlarynyň deýişli derse başaranyklaryny görkezmäge öýül boşly mümkinçiligi öwrli. Ýaşlaryň ders bäsişigi aýratyn tapatlydyr. Çünki oňa taşýanlaryň maksady okunlygy, ýeňişe bolan anamy aýdym duýuldy. Ilmi gözlegler ýaşlaryň dünýä garaýşynyň giňdigini, ilmi bolan gazaklanmalarynyň ýokary netijelere beslenýänini görkezýär. İkinci açyk halkara informatika olimpiadasynyň we ilmi amal maslahatynyň ýapalyş dawrasyna olimpiadanyň ýeňijileri deýişli medallar hemde 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli diplomlar hemde hormat prezidentimiziň sowgatlary bilen syýlaglandy we olimpiada işçän gatnaşjylary guwanamalar gowşurly. Halkara olimpiadada Türkmenistanyň ýokary gowy mekdepleriniň talipleri jemi 43 medal gazanýarlar. Olaryň 10 altyn, 12 kümüş, 21 bolsa 1 medallardyr.
ikinji açyk halkara informatika olimpiadasyna we ilmi amal maslahat atnaşylaryň adyndan hormat prezidentimiz arkadaşlar Gahrman Serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň adyna ýüldönme kabul edildi.